Men Lebap welaýatynyň Garaşsyzlyk etrabynyň Nyýaz şäherçesiniň ýaşaýjysy Najimowa Güllala. Meniň maşgala ýagdaýym agyrlygy sebäpli ha adamsym Permanow Muhammet. Onuň ýakynda aşgazanyny operasiýa etdirdim. Indi şuny maýyplyk maýyplyk nämesine çykarjak bolsak görüň hiç dogtorlary garan ýok. Semenimizem Baryp ýüz tutsam özüň alyp gel diýip aýtda. Bu ýürmäge ýagdaýy-da ýok. Ha meniň adamsym pagta arassalaýjy zawodda 20 ýyl zähmet çekdi. Işi-de agyrtdy. Indi şuny şu ýagdaýa düşäligi sebäpli hökmetden kömek soraýaryn. Aşgazanda muň operasiýa etdirdim. Hiç hili Näme kömek bolan ýok. Kime ýüz tutsam tanha hiç hili ýagdaýym ýoklugyny bilip durup pula hamtama bolýarlaryn bilmeýän diňe ýüzüme garap durýarlar ýazyp bermeýärler. Menem şuny maýyplyga çykarsam özümede ýagşy bolar onuň özünede ýagşy bolar hiç hili çeýne berip bilemok. Semenimize ýüz tutsam şuny ýaly agyr kesel ýatan adamy özüň aly gel diýip aýtýar birtdesi gelip görmeýär eşigime. Ynha meniň üç çagam bar. Onuň hem kiçi çagam ine dogabitdi ýüreginde kemçiligi bar. Şuny indi bir bejergi bermek üçin ynha ýakynda telewizorda gördüm kardiologiýa nemesi açyldy. Şuny bir çagamyň ýüreginiň içine berdirmäge kömek soraýaryn. Ýurdumyz baý şuny ýaly haýyş edýän býujet hasabyna çykaryp bejergi edip beriň şu çagama.